Dert nedir? Akyl, göz hem ykbal, iman dördüsi. Jyda galsa, derman nedir, dert nedir? Är ýigidiň bolmaz ýüzde perdesi, Ykbal ýazsa, namart nedir, mert nedir? Ýagşy derde düşer, aglar ýamana, Namart gara görse, geler amana. Nesip eýläp, münse ýörgür çamana, Tanabilmez, başy nedir, art nedir. Namart çaşyr, küren bile baş bolsa. Aýbyn açar, öz ilinden daş galsa. Serhoş bolan, goç ýigide duş bolsa. Salar gyljyn, üçi nedir, dört nedir? Rüstem zal at saldy, atlanyp atyn. Ne zyýat iş etdi, diýiň gaýratyn. Peleň gazaplanyp, ursa haýbatyn, Dura bilmez, bars nedir, gurt nedir? Magtymguly, aýlan pelegiň çarhy, Tanar sen şol zaman duş gelen nyrhy. Namardyň ýanynda ýok iliň parhy, Pälin gözlär, mekan nedir, ýurt nedir? Ýolun aňlamaz. Hindi jyda düşse, hemrasy pillen, Öten günün, baran ýolun aňlamaz. Karun aýra düşse, gardaşy pällen, Gözi doýmaz, dünýä malyn aňlamaz. Agsak aýra düşse, agaçsyz galsa, Ýol aňlamaz, garry hemrasyz bolsa. Mert ýananda daga azsyn salsa, Gara daşyn duman silin aňlamaz. Gutarmaz öňünden ajal eseri. Aňlamaz paý desti, duş gelse seri, Ýanar, köýer adam ogly, digeri, Ne şeýtan, ne eren, pälin aňlamaz. Çäresiz aşykdyr, magşuk daş galsa. Ýürek ýanyp, sokur gözden ýaş gelse, Mert ýananda, Jemşit oňa duş gelse, Isgenderi Rüstem zalyn aňlamaz. Ykbal ýazsa, iki dide gapylar. Haýyr diýip ugran, ýoly ýapylar. Mert göwnünde birje kemlik tapylar, Salar gyljyn, sagy-soly aňlamaz. Magtymguly, dile dessan getirdim, Hesret bilen günüm, aýym ötürdim. Arzy-halym arzamana ýetirdim, Öter gider aýyn, ýylyn aňlamaz. Salar guşun aňlamaz. Bedasyla beglik ýetse bir günde, Alar awun, salar guşun aňlamaz. Ýarlygy ýörigen nurbatsyz begler Pukaranyň gözde. Ýaşyn aňlamaz. Belet başlar dogry ýola çyn bile. Akyl ýigit söz başlamaz men bile. Namart oldur, geňeş eýlär zen bile. Goç ýigitler zen geňeşin aňlamaz. Mertden dileg etseň, aýdar, Hup bolar. Bir bagşyşdan 70 bela dep bolar. Muhannes geňeşi öýde köp bolar, Duşman görse, tutar işin aňlamaz. Hak ýolunda her kim haýyr-yhsan kylar. Kyýamat gün bir ýerine on geler. Namart duşman görse, gussadan öler, Goç ýigitler dördün, bäşin aňlamaz. Magtymguly beg ýanynda dil başlar. Gylyjy, gaýraty bolan il başlar. Mertden dogan ýygyn görse ýol başlar. Namart ogly deňin-duşun aňlamaz. Asla seni görmemişem, dildarym. Gumrumy sen, bilbilmi sen, näme sen? Gamgyn köňlüm, hyýalymda allaram, Bag içinde gül-gülmi sen, näme sen? Garaçymyň, ýa seýitmiň, hojamyň, Ýa sakymyň, ýa şerapmyň, ýa jammyň, Ýa ýylmy sen, ýa gündizmiň, gijemiň, Ýa aýmy sen, ýa günmi sen, näme sen? Ýa müşkmi sen, ýa kokunar anbarmyň, Aýda bilmen, ýa çarhmy sen, çenbermiň? Ýa derýamyň, ýa möwçmi sen, lenbermiň? Ýa girdapmyň, ýa burgunmyň, näme sen? Altynmy sen, Kümüşmi sen, zermi sen? Ýa arşmy sen, ýa kürsmi sen, ýermi sen? Ýa ýakutmyň, ýa merjenmiň, dürmi sen? Ýa çyragmyň, ýa röwşenmiň, näme sen? Magtymguly, geç namysdan aryňdan, El götergil bu wepasyz käriňden, Jahan doly, sen gapyl sen ýaryňdan, Meý mestmi sen, ýa şeýdamyň, näme sen? Gybatkeş. Ruzy magşar şikat eder tiliňden, Ryswalygyň budur seniň gybatkeş. Ömrüň ýele berme, azma ýoluňdan, Agyrtmagyl iliň-günüň gybatkeş. Bulut dek kükräp, bark kimin gürlär, Gäh buzdan tagtlar, ataşdan ýerler. Gatyr dek içýanlar, bugra dek marlar Bedeniňden sorar ganyň gybatkeş. Halyň gören haýran bolup aglarlar, Özüň Sijjin atly jaýda baglarlar, Tiliň çekip, demir bile daglarlar, Gara bolar şol gün günüň gybatkeş. Ýaman söz aýradyr ýagşy dostuňdan, Günähiň agramy basar üstüňden, Jähennem içinde. Tamug astyndan peleklere çykar üýnüň gybatkeş. Melekler göterip, gürzler urarlar, Endamyňdan suw-da akar zäherler, Haşlaşyp durarlar, ýanyňda marlar, Endamyňdan sorar ganyň gybatkeş. Bir dem gutulmaz sen tamug naryndan, Teniňde ýaýylan ýylan zährinden, Şol azabyň hasratyndan, zaryndan Peleklere çykar üýnüň gybatkeş. Orun birler saňa eltip bir jaýda, Günüň geçer gije-gündiz haý-waýda, Azabyň artdyrar seniň her aýda, Çilimkeş hemradyr ýanyň gybatkeş. Ruý-syýa sen magşar güni kerime, Taňry sogabyndan alar jerime, Imansyz tene itip elter jehime, Gile eder seniden janyň gybatkeş. Magtymguly aýdar, iliň gözünden, Düşübän hor bolsaň, görgül özüňden, Tiliňi çekmeseň, haram sözüňden, Belli bibat bolar, diniň gybatkeş. Ýeter sen. Gelen geçer, gonan göçer, adamzat. Ýöri, sen hem bir menzile ýeter sen. Ýalançyda ýegdir, galsa ýagşy at, Bu dünýäge gelmiş bolsaň, öter sen. Gapyl adam ýada salsa asylyn, Pelek goýmuş ajal atly masylyn, Gelen geçse, eken biçse hasylyn, Orta ýerde sen ne işler tutar sen. Jepa goýma, käýitmegin bu janyň, Serişdesi hiç tutdurmaz jahanyň, Terpennikçe derdi artar dünýäniň, Gadam goýsaň, göwräň birle batar sen. Joşgun geldi, hetdin ýardy, söz açdy. Bu ýollardan dogry baran düz aşdy. Bihuda imesdir, ömrüň güzeşdi, Her çäşdiňe bir günüňi satar sen. Allam aga, al kumaşyň, simzeriň, Güzergähin tutup durmuş bu ýeriň. Germ eýlediň, pelek, sen bu bazaryň, Mälimdir ki, bu söwdada utar sen. Magrur olup bu dört günüň diriligine, Ebet galma kyýamatyň horlugyna. Ynanmagyl bu dünýäniň barlygyna, Bar-bar bilen ýok bolar sen, ýiter sen. Magtymguly, başyňda ýüz köý bardyr, Aýry menzil, aýry mekan, jaý bardyr. Lahat atly dar, düşeksiz öý bardyr, Ol öý içre tä kyýamat ýatar sen. şasy galandar. Aşyklar ähliniň hany, soltany, Tejelli tagtynyň şasy galandar. Gezerem ýollary ýitirip ony, Bilmenem, habar ber, haýsy galandar. Men bu ýolda şunça zille bolmuşam, Manda galyp, ejizligim bilmişem. Şiblini, Mejnuny alyp gelmişem, Pälwan pir ýary Weýsi galandar. Habar aldym bagy-bossan gülünden, Reňňi solmuş bady-hazan ýelinden, Gerdany keç gahba çarhyň elinden, Menewşe tutarmyş ýasy galandar. Hoşlugym ýok oýnamaga, gülmäge, Rakyp goýmaz dogrulyban gelmäge. Bir hylwatda ýar habaryn almaga, Sende bar aşnalyk ysy, galandar. Gündiziň pikirdir, oýdur agşamyň, Bu resmi geçirdim wagtyn eýýamyň. Ýa Rab, kerem etseň bize bir jamyň, Gymmatyn aýt, ne bahasy galandar. Söýseň ol ýaradan Kadyr Subhany, Men garyby şat eýlegin pynhany. Göterdi älemi, tutdy jahany, Aşygyň nalasy, sesi galandar. Magtymguly aýdar, Istihan seniň, Ten seniňdir, damar seniň, gan seniň. Gyýmat üçin akyl seniň, jan seniň, Dodagymy tutgul tasy, galandar. Bu roza. Kadyr Alla bize ynaýat etmiş. Gabyr içinde bize bardyr bu roza. Külli günälere kefaret etmiş, Syrat üzre medetkärdir bu roza. Tutgul muny, tut yhlasyň bilen, Dowzah içre kül azapdan ýuwula. Kabul etse zekat salawatyň bile, Owwal kyn roýlarda ýardyr bu roza. Hem hoş surat zyba bolup törüňe, Perwa kylar mü'min guluň görüne, Delalat eýleýip ahyr kärine, Aýşy-eşret hem rahatdyr bu roza. Eger berseň rozy pitre edasyn, Magşarda görer sen rahat saýasyn. Terk eýleseň tutawur gül kazasyn, Behişt içre murguzardyr bu roza. Parz eýledi bize Kadyry Jepbar. Kim terk etse bolar bindu betkär, Ataşy dowzaha. bolar giriftar, Efgaly huplara ýardyr bu roza. Adam ogly, gapyl olma, tutawer, Toba eýläp ýaman ýoldan gaýdawer, Tä ölinçäň Hak gullugyn edewer, Tutanlarga köp rahatdyr bu roza. Magtymguly, terk eýleme edasyn, Terk eýleseň tutawer gül kazasyn, Magnysyna ýetip bilseň mazasyn, Ajap içre ajap kärdir bu roza. Söýmüşem seni. Ýa Habyp, Hak Resuly sen, Çyn jandan söýmüşem seni. Derwüşler Gadyr gijesin, Söýen dek söýmüşem seni. Eýleýip seýr-u-seýrany, Keşt etsem külli Eýrany, Misli Ibrahim Sarany, Söýen dek söýmüşem seni. Ýakup ýurt etdi Kengany, Ogludyr Müsür soltany, Misli Ýusup Züleýhany, Söýen dek söýmüşem seni. Ýalançyny tutdy ady, Olardyr yşkyň binýady, Mejnun Leýli perizady, Söýen dek söýmüşem seni. Dildi daglaryň zirini, Tapmaýan biri-birini, Aşyk Perhat ol şirini, Söýen dek söýmüşem seni. Etdi meni dünýä maly, Bolmady yşkyň kemaly, Seýpelmelek mah jemaly, Söýen dek söýmüşem seni. Basdy muhabbet nyşany, Keşt eýledim çar köşäni, Ýemende Warka gülşany, Söýen dek söýmüşem seni. Gitdi elden ygtyýary, Galmady sabry-karary, Aşyk Nowruz, gül ferhary, Söýen dek söýmüşem seni. Bir gün ýolukdylar Hyzra, Durdular nyýaz-u nezre, Bir-birini wamyk uzra, Söýen dek söýmüşem seni. Gezdiler Rumyň düzüni, Berdiler Hakyň karzyny, Arzda ganbar arzyny, Söýen dek söýmüşem seni. Tutmady olar dünýäni, Galmady ýary-ýarany, Misli ol Tahyr-Zöhräni, Söýen dek söýmüşem seni. Bu dünýä goýupdyr kimi, Hoş tutuň bäş günlük demi, Aşyk garyp şa senemi, Söýen dek söýmüşem seni. Magtymguly dünýä pany, Ötüpdir Rüstemler kany, Aý, Güni zemin asmany, Söýen dek söýmüşem seni. Turgul diýdiler. Bir gije ýatyrdym tünüň ýarynda. Bir dört atly gelip, Turgul diýdiler. Habar birmis saňa pursat jaýynda. Şol ýerde ärler bar. Görgül diýdiler. Nazarym ýetişgeç şol dört merdana, Köňlüm joşa geldi, başym gerdana, Şol wagtda bar idi iki diwana, Durma, oglan, anna bargyl diýdiler. Şol iki diwana tutdy golumdan. Alyban gitdiler, durgan ýerimden bir yşarat boldy, anyň birinden, Seýranda baryban durgul diýdiler. Olturypdyk, geldi iki pirzada. Gözünden ýaş akar, dili dogada, Hu, hak! diýip çykdy alty pyýada. Adam indi geler, görgül diýdiler. Bir dört atly geldi. Bary sebzebaz. Asalary ýaşyl, aty teblebaz. Mejlis halkasyny gurmaň beýle az. Adam köpdür, ulug gurgul diýdiler. Daşdan çykdy. 60 atly gördüler. Muhammet diýip, tamam garşy ýördüler. Saglyk, salamatlyk bir-bir sordular. Durmaň, ulug jaýa ýörgül diýdiler. Bir atyň ardyna meni berdiler. Seýranda şol jaýa baryp durdular. Tamam olturdylar, mejlis gurdular. Oglan maňa ara girgil diýdiler. Alydyr diýdiler. Tutdy destimden. Bor ýa düşegimi aldy astymdan. Men bilmedim, bir zat guýdy üstümden, Ýolugan döwrandyr, sürgül diýdiler. Haýdardan soradym, barça atba-at. Hazreti pygamber oldur, bolma ýat. Ol Selim hojadyr, ol Baba zürýat. Ol Weýselkaradyr, bilgil diýdiler. Ol Bahawetdindir, ol hem bir ärdir, Bir Zeňňi baba, ol-da namdardyr, Ol söýenşip duran dört çaryýardyr, Maksadyň ne bolsa, aýgyn diýdiler. Şol wagtda duran iki şeýhi şat, Bu oglana pata beriň! diýdi. Sap. 124 müň enbiýa, ashab, barysy şolardyr. Belgilidiler. Resulullah aýtdy, Ýa Şahymerdan, Eýa Selim hoja, ýa Baba Selman, Ebu Bekir Syddyk, ýa Omar, Osman, bu gulnuň maksadyn bergil diýdiler. Selim Baba Selman buýurdy merde. Pyýalany tutup, saldylar derde, Gitdi akyl-huşum, ýatdym şol ýerde, Arşda, ferşde ne bar, görgül diýdiler. Ýel boldum, ýüwürdim ýeriň damaryna, Nazarym tokundy Arşyň kemerne, Jebrut äleminde jelil syryna Gelip özüň garap görgül diýdiler. Näge hyýal etsem, elim ýetirdim, Kaýda baksam, oňa nazar ýetirdim, Bu hal ile men parahat ýatyrdym. Ýüzüme tüýkürip, Tur, gul diýdiler. Resulullah aýtdy, Ashaplar ýörüň, oglany uzadyň, bir pata beriň. Buýurdy dört atla, eltip tabşyryň, getirgen jaýyňda goýgul diýdiler. Turup Magtymguly gözün açypdyr. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hyra dek ak köpükler saçypdyr. Oglan Alla ýaryň bargyl diýdiler. Gözel ýarym görünmez. Turgul, Jebraýyldan habar soraýyn, Ne sebäpdir, gözel ýarym görünmez? Telmuryp gapyňa günde baraýyn, Ähdi-peýman, ol ykrarym görünmez. Pelek asy ýasyn, bikarar kylmyş, Namysdan daş düşüp, Hakdan uýalmyş. Ýigitler gojalyp, goja ýigit bolmuş, Çyragym öçüpdir, narym görünmez. Bahyllar mert bolup, geda şa bolup, Mertler namart bolup, pir dinden galyp, Azanlar kesilip, metjit ýapylyp, Hakdan özge bir azarym görünmez. Magtymguly aýdar, Bu ne hekaýat? Il bary alymdyr, tutmaz nesihat. Asmandan inipdir zemine apat, Isa, Mäti, Mälik, Aždar görünmez. Bäş namaz. Hak Tagalga buýurgan, bennesige bäş namaz, bennesiniň nyýazy, bir gündäki bäş namaz. Hak Tagala aýtgany, bennesiniň tutgany, her gündäki etgeni, bir gündäki bäş namaz. Hak Resulynyň ymmaty, Ymmaty kylar sünneti, Erenleriň yzzaty, Bir gündäki bäş namaz. Hak Resulynyň sözleri, Lamekanda ýüzleri, Her gündäki sözleri, Bir gündäki bäş namaz. Namaz kylgan bendeler köprük öterde alar, Rat deý öterde alar bir gündäki bäş namaz. Namaz kylsaň edadyr, günä kylsaň hatadyr, Bilseň uzyn setadyr bir gündäki bäş namaz. Erenleriň medeti. Köňülleriň kuwwaty, iki jahan döwleti, bir gündäki bäş namaz. Alymlaryň müňdaşy, akyllaryň ýoldaşy, aziz janyň goldaşy, bir gündäki bäş namaz. Türküstanyň Ahmeti, 90 ýerde söhbeti, Haknyň anar summaty, bir gündäki bäş namaz. Kylsyn maňa ululyk, Soltan baba, Aýnelmülk, Hak gaşynda sebiklik, bir gündäki bäş namaz. Namaz dana sütün kylsa, iman tapgaý halany, Namaz syrat köprüsi, bir gündäki bäş namaz. Namaz Taňry permany, kylsa artar imany, Ylmy, Kuran beýany, bir gündäki bäş namaz. Magtym, beýan kyl namaz. Günäleriň bolga ýaz, Hak gaşynda müň nyýaz, Bir gündäki bäş namaz. Süleýman neýlesin. Jan şährine düşdi talaň, Bu ýowuz jan neýlesin, Ötdi ömri bipermandyr, Ol Süleýman neýlesin, Hakyň beren bu derdine, Diýiň, lukman neýlesin, Ötüp baran ömrüme, Agy-girýan neýlesin, Yşk odundan kül bolup men, Dowzah suzan neýlesin. Saýýat bolup girdi pelek, Kaýda jan, pynhan kylaý. Kimlere derdimi aýdyp, Kimlere hemra bolaý, Kimler bilen döwüş kylyp, Kimlere gylyç salaý, Derdim äşgär kyla bilmän, Il-günümden uýalaý, Meniň kibi bir awara Pelek zyndan neýlesin. Gaýybana aşyk bolup, Yşka bile ýanaram, Diýerler döwlet murgy, Men hijrana gonaram, Leýli ýarym bolmasa hem, Özüm Mejnun sanaram, Günde bir wagt nalyş eýläp, Yşky meýdan ganaram, Meniň kibi bir serhoşy, Uly Subhan neýlesin. Şanyňa dessan düzüp, men yşkynyň mekanyda, Külli aşyk sergerdandyr, ol ataş haýranyda, Meniň kibi bir Mejnuny görmez pany eýwany-da, Men kibi bir misgin geda ýokdur Nuh zamany-da, Yşk ataşyna geda men, döwleti kän neýlesin. Aýdadyr Magtymguly, aýyp görmäň, illerim. Göwnüm raýyna garaman, Ýaňraýypdyr dillerim. Gojalygyň pasly bilen Nuna dönmüş billerim. Bilbiller ýesir kylmyş, Bag içinde güllerim. Gerki halas eýlemesem, Pakyr bagban neýlesin? Ýar senden. Bilbilleri ýesir eden gülhandan, Ýa Rab, habar bilerinmi, ýar senden. Ýedi yklym maňa görüner zyndan, Ýa Rab, habar bilerinmi, ýar senden. Ispendiýar gözi Rüstem zalynda, Şam, Nejepde, Mekge, Dymaşk ilinde, Arzy-Karsda, Kerbelanyň çölünde, Ýa Rab, habar bilerinmi, ýar senden? Şerap içip, serhoş bolup segresem, Ganym janyn gyýym-gyýym dograsam, Görogly dek dagdan daga ugrasam, Ýa Rab, habar bilerinmi, ýar senden? Bir gül kokar Gözel ýaryň bagynda Bilbil hüjüm eýlär solu-sagynda. Beýtullanyň Sapa, Merwe dagynda, Ýa Rab, habar bilerinmi, ýar senden? Şyh Sengan deý uzyn gaýga ulansam, Şebli kimin toz-topraga bulansam, Käbä baryp, ýedi keren dolansam, Ýa Rab, habar bilerinmi, ýar senden? Ýusup kibi zyndan içre aglasam, Jirjis kibi jan ýolunda çaglasam, Ýunus kibi. Haka gulluk baglasam, Ýa Rab, habar bilerinmi, ýar senden? Doga kylyp, elim göge galdyrsam, Gül ferhar dek gyzyl meňzim soldursam, Gopuz alyp, beýik nagra çaldyrsam, Ýa Rab, habar bilerinmi, ýar senden? Isa kibi hylwat tutsam semada, Idris kibi gulluk etsem zyýada, Hydyr Ylýas kibi girsem zulmata, Ýa Rab, habar bilerinmi, ýar senden? Magtymguly, aşyklaryň messinde, Nerkes gözi haýran eder dessine, Ýedi ýerde, dokuz pelek üstünde, Ýa Rab, habar bilerinmi, ýar senden? Kaýda sen? Neýleýin, tagty-weýran Süleýmanym, kaýda sen? Amanady berer boldum, bir imanym, kaýda sen? Tagty-täjim eýesi, eý, soltanym, kaýda sen? Iki dide görejim, sahypkyranym, kaýda sen? Walidäm, Mekge-Medinäm, mähribanym, kaýda sen? Bu pelegiň zulmy bilen birje zaman gülmediň. Waý, purum diýip gala, men misgini almadyň. Toýlarymda şat bolup sen, ajap nazar salmadyň. Birje zaman eýlenip, sen ykbalymy bilmediň. Walidäm, Mekge-Medinäm, mähribanym, kaýda sen? Ser salyban bu zemine, arzymy men söýlesem, Taparynmy, mähribanym, jemalyňy gözlesem, Deste çykyp, zary girýan, ençe günler bozlasam, Barça pişeden geçip, men bu jahany yzlasam, Walidäm, Mekge-Medinäm, mähribanym, kaýda sen? Gül roýuň görmemişem bu pelek gerdişiden, Bihabar boldy nalaýyp, pelek tutan işiden, Halas eýläp öter boldy bu pany teşwüşiden, Indi men geçmişem, waý, bahar, nowruz, gyşydan, Walidäm, Mekge-Medinäm, mähribanym, kaýda sen? Ne hasraty ötürip sen, kördür, görmez gözlerim, Uly jemagatlar içre boldy syýa ýüzlerim, Asal eripdi bu gün, zäher bolmuş sözlerim, Daglarym deşde dönüp, dag bolupdyr düzlerim, Walidäm, Mekge-Medinäm, mähribanym, kaýda sen? Ýowuz galyp bu jahanda telmurar bu şirin jan, Sensiz indi men pakyram, boldum neýleý natuwan, Gymmatyňdan aýrylypdyr gözüme zyndan jahan, Ýörisem misli guýun dek, taparynmy bir nyşan? Walidäm, Mekge-Medinäm, mähribanym, kaýda sen? Pederim dözmeý bu derde, Huna boýalmyş kuýaş. Ol eziz janyň bilen Pelek, meger, kylmyş talaş. Sil ornuna iki dideýimden Akmyş ganly ýaş. Zähri katyl ýuwdup men. Geýenim kepen puşeş, Walidäm, Mekge-Medinäm, Mähribanym, kaýda sen? Gerke bir söweş kylardym, Alnyda bolsam meger, Bu hijranyň çarhy bilen Neýle ýandy jan-u jiger. Hazan bady urdy güli, Kyldy bagy serbeser. Käýişim hak eşitmez, Ýanar boldy bu jiger. Walidäm, Mekge-Medinäm, Mähribanym, kaýda sen? Ýyglar boldy dag-daşlar, Ol rowany sil bilen, Hak halynda nalyş kylmyş, Jeýhun bahry, Nil bilen, Bag içinde ýesir bolmuş, Bilbil, bakyň, sünbül bilen, Pederim Azady ýyglar, Ýomut, gökleň, il bilen, Walidäm, Mekge-Medinäm, Mähribanym, kaýda sen? Pany jahandan gidipdir, Bakyga gözel aýyň. Soltanyndan jyda düşdi, Ýyglar boldy saraýyň. Üzülipdir kirşi onuň, Oksuz, weýrandyr ýaýyň. Diýdigim galat imesdir, Meger, behiştdir jaýyň. Walidäm, Mekge-Medinäm, Mähribanym, kaýda sen? Aýdadyr Magtymguly, ki bu dessany bagladym. Men ki misgin perzendiňem, daga çykyp agladym. Sorag jaýynda şypa diýip, Ýaradany çagladym. Goýmaýan panyda bary barçany soragladym. Walidäm, Mekge-Medinäm, mähribanym, kaýda sen? Sataşdym. Säher wagty seýran edip gezerkäm, Ajap menzil, ajap jaýa sataşdym. Ugrun bilmeý, ýoldan-ýola azarkam, Hup mekana, hup saraýa sataşdym. Ussasyz işlenen, kirişsiz gatylan, Gymmatsyz satylan, elsiz tutulan, Gol degmeý çekilen, oksuz atylan, Çillesiz gurlan ýaýa sataşdym. Niçe dostlar bilen seýranda eken, Hatardan azaşdym, kerwende eken. Jandan umyt üzüp haýranda eken, Ýyldyzdan ýol ýasap, Aýa sataşdym. Köňlüm gitdi dostlar içen şerbetde, Olar ýüz sapada, men müň hasratda. Aýrylyp nalada galdym gurbatda, Çeşmeden suw isläp, çaýa sataşdym. Ne tende kuwwat bar, ne içde jan bar. Bu işde ne sud bar, bilmem, zyýan bar. Ne hasap, ne hesip, ne belli san bar, Kişi bilmez, bir söwdaýa sataşdym. Başa baglap. Diwanalyk kemendin. Segredip ýetişdim, yşka semendim. Al şeraba, el uzatdym emendim. Dursun içmişler, laýa sataşdym. Magtymguly, diýrler meniň adymy. Älem elin çoýar, görse odumy. Eý, ýaranlar, kime diýem dadymy? Başym çykmaz, ne gowgaýa sataşdym. Sözi geçer janyňdan. Deňsiz bilen deň eýleseň özüňi, Dert boluban sözi geçer janyňdan. Yrak bolma, gadryň bilen gardaşdan, Her iş tutsaň, ol guwanar ýanyňdan. Gahra münüp, galdyrmagyn şeýtany, Nebse uýup, unutmagyn Rahmany. Kesse aklyň, ýagşy bilen ýamany, Her bir söze dolup daşma ganyňdan. Sabryň bolsa, Subhan ýeter dadyňa, Jeňňi-jedel laýyk däldir adyňa. Alma ýaman sözi hergiz ýadyňa, Tiken bolup dürtüp geçer donuňdan. Barça bolan işler Hakyň işidir. Oňa ten bermeýän akmak kişidir. Bir ýaman söz jana ýylan dişidir. Soksa zähri asan çykmaz iniňden. Magtymguly, ýalançydyr bu jahan. Mesde akyl bolmaz, gäwürde iman. Jaýyn tapsa garynja deý pes duşman, Arslan bolup, el götermez şanyňdan. Salar guşun aňlamaz. Bedasyla beglik ýetse bir günde, Alar awun, salar guşun aňlamaz. Ýarlygy ýörigen nurbatsyz begler, Pukaranyň gözde ýaşyn aňlamaz. Belet başlar dogry ýola çyn bile, Akyl ýigit söz başlamaz men bile. Namart oldur, geňeş eýlär zen bile, Goç ýigitler zen geňeşin aňlamaz. Mertden dileg etseň, aýdar, Hup bolar. Bir bagşyşdan 70 bela dep bolar. Muhannes geňeşi öýde köp bolar, Duşman görse, tutar işin aňlamaz. Hak ýolunda her kim haýyr-yhsan kylar. Kyýamat gün bir ýerine on geler. Namart duşman görse, gussadan öler, Goç ýigitler dördün, bäşin aňlamaz. Magtymguly beg ýanynda dil başlar. Gylyjy, gaýraty bolan il başlar. Mertden dogan ýygyn görse ýol başlar. Namart ogly deňin-duşun aňlamaz. Bile myhmandyr. Adam ogly ömre bolmagyl maýyl, Ýigitligiň dyza bile myhmandyr. Ýene Hak ýolunda bolmagyl kähil, Basan gadamlaryň ýola myhmandyr. Mekanyňdyr, häki zemin guçar sen, Bir kerwen sen, diýaryňa göçer sen. Möwsüm güli solar, guryr, öçer sen, Owazyň sem bolar, tile myhmandyr. Kimseler hak diýer, kimse saz bile, Kimse humar bile, kimse baz bile, Garkyldaşyp gezen hoşowaz bile, Ýaşylbaş sonalar köle myhmandyr. Görüň dostlar, bu sözümde ýalan ýok. Bir garybam nesihatym alan ýok. Magtymguly meniň derdim bilen ýok. Derdimiň dermany dile myhmandyr. Päli bendäniň. Eý ýaranlar, haram işe ulaşmaz, Eger dürs bolsa päli bendäniň. Harama ulaşmaz, pise bulaşmaz, Haka dogry bolsa ýoly bendäniň. Täze ömrüň solar ajal badyndan, Ahyr nogsan geler dünýä sudundan. Boýny azat bola tamug odundan, Haky ýat eýlese dili bendäniň. Gabryňa salmazlar dünýä malyndan, Ýüzi garar, jogap gelmez dilinden. Kyýamat gün şikat eder elinden, Zekatsyz ýygylan maly bendäniň. Nebs hyýalda, köňül dünýä küýünde, Ýol yrakdyr, agyr ýük hem boýunda, Aýagy talapda, eli oýunda, Ajal agzyndadyr bili bendäniň. Magtymguly, her kim işin sap etmez. Mälimdir ki, ahyrýetden howp etmez. Eziz teni ötgür oda tap etmez. Ýa Rab, niçik bolgaý haly bendäniň?